Bundan çıkıp uğur neydi? Uğur mu? Uğur kakızanlara gideriz. Maslahat bağ mı? Selim gelecek deyittiğinde mi? Selim, gelir karasar da. Kakacanlarda ne emeşimiz vadını aytmadın ay? Her sapar baranımda kıyız yigitin görüp gözü kızdır yani. Entek göz kızdırardan kişi däme yol kakacan miltä hamın koyur. Şoň üçin bildirtmäjik gözü kızdır yani. Bah. Bah. Bolýan akıl sat başlasana. On gavat geleşney dost. O näme zat? Ya senem göz kızdıramam. Edil o dereceye düşemek dost. Yöreyen Selim gelýär diýdin mi? Awa, diýdim. Gelse karasar da. Wah, o garaşarla. Oňa galsa sen giýjaganyň amaty bolan bir birden. O näme diýdiň aýynny? Ay. Selboýdy dämi? Onsoň Ondan şollo. Oğlum, sen marinçaň selbe göz kızdyryp oturandyr diýjek boldum la. Özün kädirene nähil duýgy başdan geçirýär. Satan akıllamın içinde iň beti geremsi. Duro birmin. Atılıp barma. Otur. Canım. Belki baradan dälir ente. Selim nerede? Ahmet osu 20 da var ya, yetiştik var ya. Bolya. Gelver. Bah. Özüň edilbe ýakan o ya. Ýankyja ülkeň aýtalaydy. Bolyaly, ýür gidelli. Ýöne akıl tatan üçin bu gerek özüm tölay. Özüň töläy. Satarmarsan pullu bolmaly sen. Bolya. Bolya. Ýöne ýankyja ülkeň aýtalamalyň la. Kan laqqıllap durmada çalıp bar. Bolyaho. Hele ýoglama hele. Jynada gelmän teleke gelýän. Bolmanda başyňyza bir zada taýýarlar. Seni de ýatlat diýdim, ol ýatlatmandyr. İşler bilen gaty başa gaý bolup özüme ýadyma düşmändir. Näme o? Dostum toyun büyük. Yadıma düşmändir. Hileyim ýatladar ýaly. Hey dur, şu wagt däl. Ýere bir az gal gaýrat et. Bu zatlara adamlar sowulşandan gürleşür. Agam dogry aýdýar. Biraz galdy. Äder miraskär okuzullar, näme gürleşýär gelse, gürleşiber onsoň. Dinleyen tapsaňa. Sen maňa bir zat aýt. Telekowny peleňi atlattym ýa özüňden bildiňmi? Sana aýt ýöne.
Gayrat et geçer. Hudaý başyn jigim diýip silýän o ýoksa ýüzüne mi göresim gelen o? Gırlısın, bolýam, gırlısın. Aha. Olya. Ya bismillah. Bular amazat deyip gözüň çok gorpdurlar. Merhum ýatlaýanam ýok. Alýada. Hemmeňize salamu aleykum. Jemleleriňiz üçin köp sag bolun. Kakaňyz diri wagty ýyl içinde awraýy belent dolan adam. Biziň içimizde de ýyl içinde de şiraga wagtynda beýik bolan. Şoň üçinem şu ýerde häzirki wagt şu meselede de şiraga açyk aýdyn pikir edendir diýip umyd edýär. Bir de bir şeyle umid edýär. Bol şaltyra kozanam. Bolya. Diýiň bolsana. Mehriban çağalarım. Men sizin hemmeňizem töýýärin. Siz meniň hemme zadym. Belkem sizsiz meniň bu dünýä manisiz bolardy. Geçeňiz bilen maşgalamyzyň awraýyny ýyl içinde ýykmajak bolup şuny etdik. Inni şun bolsa şu awraýy siz götürmeli. Gadyrdan çağalarım. Şonuň üçinem biz ejeňiz ikimiz ýaty jahanda diýirikek şeýle netije geldik. Birinji, ýekece gyýdym Leylijana, Agtyjam Eldara, mende bar olan kitaplary hem de ejeňiziň altyn şaý seplerini, at ýatakda duran atymy Agtyjama miras goýýaryn. Sag bol baba. Şonuň üçin meniň garabajyma gowja serediň. İkinji, gerçek oğlum, goç oğlum Nurjan. Men seni gowgerýän balam. Sen biziň gözümüziň gowonjysyň oğlum. Sen zähmetkeş oğlan. Şonuň üçin o wadaky mellek ýerinem saňa berýärin. Haýyryny gör oğlum. Sag bol kakamjan. Men. Inni men. Han. Han oğlum, Sultan oğlum. Sen oğlum menden soň öýüň uly hojaýynsyň. Gowja seret, jigilerini saňa tapşyrýaryn. Senem Hudaýa tapşyrýaryn oğlum. Şonuň üçin ödümde bar olan ähli ulaglarymy, bütün emlämi, bar dadymy saňa goýup gidýärin oğlum. Men ony mekana goýup gitsem, meniň bar çeken adabym puç boljak oğlum. Beýle diýsem, mekany kemtitjek bolýan däldirin. Ýöne welin, ol heniz ýaş. Ol durmuşa indig adammasy. Jigilerini gözden salma oğlum. Adalatly pikire geldik mi käk diýip umyd edýärin. Sizi hormatlamak bilen, kakaňyz bilen ejeňiz. Men düşünmedim. O niýeli hemme emle hana goýýar? O garry. Meni agdamandyram no. Ey. Tonaň okmy? Helene kakamjanny. Inni garry boldymy? Eger agzyň ursaň daro. Emlek aslında körpek almalamay. Gadimden gelýän däwle şu poziýaňda. Sen ýaşuly, akylly gurlan bol, dogry bir okudyňmy? Men şunda barda okudum. Öz körpeliň şuny adyňa düşdümi? Utanman, jynada da gelmediňe. Ýüzüň hamy nämeden o? Kakam ölmäke näste barjaňatda. Bilýän näçin? Sebä körpe diýip ýany saklan sen. Senden bolsa bir gram derek ýok. Maňa tırtır etjek bolmasa haçan ýagdaýyn sorady. Soňky sapar ejeme jaňa dipçi. Näme diýdi? Men gelimde eýem giýişdi-de. Kakama hiç adam aýyp ýetişmedi. Sen näme gurlaýan gaýp? Durmuşa çykarwam diýmedik senden. Zat diýip öläýdiň ýöne. Dogry. Özüňe laýyk sözüm aýtdyň-la genje. Näme diýsem kam diýip ýokmy hälenmäri. Zatdan noýman geçene siz başyňa bir zada taýýarlar. Ikiňize haýran galaýmaly, bir-biriňize sataşypsyňyz. Mene şu wagda çenni ejem bilen kakamyň zadyna göz gyzdyran nälerin?
Gözüň ýöne öýüň hyzmatyna däle diňe zatdy. Bu nämetdiň kaka? Meni sylaglap gitdiňmi ýa-da ölüýünçäm seni gitdiňmi? Bana beýle agyr ýüküni hem şatdyň kaka. Hemme zady bolmaly ýaly etseň bolmadymy? Allah bana gayrat ber. İçgara kalmış. Sağdı nerede koyduk hanay? Maysa! Maysa sağdı nereye koydun? Häzir barayım tapıp berýär. Nesen tuğun alıp gitdi? Ben öňüm yetişmänýärdim. Nereye dıktım sağdymı? Wagtyň hem çekerleň süpürüşdiräýdim. Ey, men wagtlaryma deňme. Men biýdar bolup her badım kerýerden çöpler. Gepe söze düşünýärmi sen? Ya yine davalaşıyorlar mı? Ha getirin beni de. Getirin versene ben oynamalı. Ben sana bir limoncuk kesip vereyim lan. Hani sen şurada limoncuklarını bunu hiç görsene. Tamam. Salamu aleyküm. Turduğum faman. Kovma oğlum. Kovma edelim. Oğlum. Üstüne ne yapma oğlum? Ay, su kurar. Ay bol ya. Bolya yöredim beni. Bar oğlum. Bar tağamancı işlep gelin. Bor, sağa oturun. Televizörde gördüm. Kovdu ya şunu yaptı. Ali sen. Bunlar real peydarlardan köprüye vermedi. Hiç köprü etmez. Bu yaşta dine sağlığına seyretme. Yeter. Bismillah. Limon aslında televizörde gördüm. Her uniyerden işten bağrına peydar. Hani ben şu ağaçan bir dövüp vereyim. Kakası. Senim şol men sağırcık golpiyorsun da. Ben sürünümünü berden ben gedelim. Ateşle melek turama. Şekerden alsana şekerden. Koca ağaç mı? Hazır dövüp vereyim. Koyuyor saçımı. Men nädip yaralyp bilemke. Edenim tersine olup dur. Ortanlığa ne yaman ağaç aynısı. Gelin bir zatlara sayınlap gördüm. Onunla ben öyle anasını işlem var diyeyim. Hova. Yöne katkıdığına kalma. Kime? Anıl çaycağı suyup vereyim. Limoncuğa mı tıkıp vereyim? Meh. Turşuduğunu birazcık şekerem atay. Kalkacağım. Hayır. Döküştürmem demek. Şahım. Yığılan oyuncaklarını. Men senin ýylyňyzdan şeýip görmelimi? Maysa, oturdun faman. Akşamlık tayin morta alay. Böyle. Bar eşiň çaş.
sen oynar. Taqadım oğullar. Aha. Oğlum, turdun mu? Yol atağın bilen tanalmasın. Kaka saman ördün mü? Hov oğlum, sen samanı örstüňiz mi? Ay bilen Hudaýa şükür. Dil tapşyp ýaşaşmak bowdur ha? Hakyky. O kene. Düýünden başga duýgy. Başardan galan ömrüňe şu duýguny terk etmejek bol. Başgalan awat bolar. Bolýa kaka. Bolýa. Sağ ol. Hay, janyň sag bolsun oğlum.